Yok, boynuma soğudur. Hep Mehmet Afa yeni yenge. Ay oğlum bak. Dur, gel. Obada toy ol ya, maktum uli. Gitsen açan gelerdin. Sabırlırak kul Mehmet Sapa. O sana obada toyda gelinliğini ötközecek ol ya. Desene Abdullah, oyunum seni alsa. Diye ismeyen hala nokta. Ayıptan altım ula Mehmet Sapa. Ya memnun tanıyan mı? Olmadı ben gideyim ho. Betedin Abdullah, atamı seyredip dur. Adım benni olsa adam, Allah'ından eymeni var. Ötür döwran, durmaz bidem, yatma, kapıl oyunu var. Eger menden söz sorarsen, bijay ne işler kurarsen, tut pendim, ne iş görürsen, bir adım bakıp, sina var. Dünyanın düýbi derazdır, pursat kimdir, ömür azdır. Yigitlik eglenmez yazdır, ir adım edine var. Bu sözler menden nişana, avray dilesen cana, jahan çire musulmana, hoş sözler, yaxşı sana var. Hani bolun da belli bir pikire gelelim de. Heriniz bir kelle, birin sağır gözyen, birin çepi. Hey bir alaj tapılmaz mı ka? Senin bu boşunda men kervanın yükün yazdır bilmen. Han durmamaydım, gelin bari. Aho, kolay elini. Bir de en tep görmekten bizar bolluk. Oğlunu yitirdik de. Kengan kervanın ülük qarlık. Yerini bil nedir? Bir de yeni bir yerde zay tapılmaz. Biz giyin zaya gitmeli. Yönü ağatın sürüyelikti de nimen bilyen. Onunla düşlüyelik de sürü. Yine sürürdü. Sıyırdı da bir kan tutuluyor. Sulmo ditmedi ama her şeyden ayttım. Var kervanın yanında var. Maltım uli. Sen kalbında göz var olsa. Hengam kervanı tapta bizim şoň öterke. Hengam kerwani. Menem şonu gözleyen. Hengam kervanını sizdine tümden tapıp bilersiniz. Aho, indi kervanı niye yapırmalı? Onun da bir fikre gelin de. Ey, herin bir kelle, birin sağa diyen, birin çepe. Ağızları virikmen geçti ulan. Benim nesi tamam. Bunun burada dedin de. Hani sen mi olun? Ben sizin bağırını dinledim. Ben Maltım ulun fikrini bilesim geliyor.
Ruhsat bolsa aýdyň sual. Nedir bu dünýäniň diýerligi? Yatsaň düýşdür, turaňda hyýal. Nedir mülkü jahan söýgüsi? Derdeserdir, ya boyna we bal. Ähli zaman näge ben dolunuşdur? Ogulgy söýgüsi, jem etmäge mal. Dünýä üçin nedir bagsyjyň? Behuda boğaz yırtmak, yersiz kalmagy. Bu söýgüden maldan ne hasyl? Yığmagy gaýgydyr, gitmegi melal. Ýa-Rab, ket hudalyk neçedir? Hepde eşret, gaýgy galan sal. Gurduğum aslyna bilgil, bu zeminiň myhydyr. Erer ol erkin mydam, budur türkmen binasy. Terki dünýä eýleýir, gelse rakyplar gaşyna, bil polotdan bina bolgan, budur türkmen galasy. Teke, yomut, ýazar, göýekleň, ahalyly bir bolup, kılsa bir jaýa ýürüş, açılır güllälesi. Aydadır mahtum guly, bolmaz gowuna bir qara, hak seýleyip kılmış nadar, bardır onun saýasy. Näme sapa? Ho Abdullah. Bagtym ulyny görmedingmi? Ana dağda otur, erteki dağa çıksaň. Bol ya. Boşlar taýyny ýola düşýär. Bor ağam, bor. Magtymuli! Aho Magtymuli! Sen atam çağırýar. Eglenmede düş aşağı. Sen onu gitmek amykly ýöreňe dupsyn da. Howa, men gitmesem bolmaz. Astravatda Ahmet Şah Durrany biziň bilen duşmak isleýän bolsa, biziň o ýyl ýurt bähridin arap hukman barar. Ahmet Şah Durranyň şygyry ýanada. Şygyryda hormat toýýanlygyndan habarym bar. Men o ýerde galma niýetim ýok atam. Ýöne görüň ahiret dünýede nämeler bolup geçýär. Ahmet Şah Durranyň biziň üstümizde kökenek boljagyna anam az. Ýöne başga dost bolal diýenem ýok. Başartalar bir-birine karşı koyup malyny ýeriňe aljaklar. Belki de Ahmet Şah bide de özleri ýaly döwlet gurmagy ýardam eder. Ine şu pikirler men aňymda. Ine şu pikirler men kalbymy lerdany getirýär. Gitmeli. Ahmet Şah Durranyň matlabynyň nämedigini bilmek üçin gitmeli. Nung 747-nji ýylda Ahmet Şah Durranyň ýolbaşçylygyna öz başlyk Owgan döwleti esaslandyrylýar. Ahmet Şah Durrany türkmen taýpalary bilen agzybir gatnaşykda bolmak üçin 1754-1755-nji ýyllarda bir näçe gedek ýetirek gurgan tewitlerinde ýaşaýan Yomut, Göýekleň taýpalary bilen göni gatnaşyga çykypdyr. Türkmen hanlary we serdarlary şol sanny Döwlet Mämmed Azady, Magtymly hem bu gatnaşyklary bollapdyrlar. Şeýle duşuşyklaň birine Magtymlynyň ödem gatnaşypdyr. Şahir,
Çakılığıma seslenenin üçün men senden minnetdardyrum. Yaşırıp oturmayın. Men şahirleri ulu hormat koyar. Men sana bir goşok at bereyim. Belkem senin kim geldiğini ayıp bererdim. Bakar gelse doğulu düşey yer asman. Çakmışar, oynaşar, arasın kesmen. Keser tapıp, sol oyundan, darkaçtan, Lägereyhan özüp, otur Horasan. Allah size şahirlikten zehin verttir. Hani yarın mı? Men senin näme isleýänini düşünýän magtym boly. Ýöne siz maksadyňyza howlugyňyz. Şirem agyny birden toplaýan nädir? Biz ilki töweregimizde din salmagy başarmaly. Agyň görüp duran bolsa onu bitjek ýeri bolmaz. Ene men senin hormatyňyza şahirlerimden ýygnadym. Ene şu algur goşu görýämiň. Erkanalygy söýýä. Erkanalygy. Hani ýermaktym boly. Şahir. Men sen bilen aýratylykda iki çäk söhbetdeş bolýanmy? Sen bilen gelirler bir gowun etmäge görürler. Biz goňşular bir-biriňe bolan agdy birligi saklamalydyryz. Onuň üçin bolsa biz ähli mümkinçilikleri gözüňde tutmalydyryz. Assalamu alaykum han. Wa aleykumesselam. Mihmanlar üçün çovatlap ayaqsını saklapsınız. Bu gerçekliler. Täze dören döwletde onun edim kılımam. Yörelgesem, mihman kabul etsem, münasip bolmaly. Bular bizim gadim hemsayelerimiz. Bular Söyün hanlar. Esen hanlar. Bulan özlerine mihman bolup barsaň, mihman atağının ullur deyip, 3 ullap habarın alman, hızmat edýärler. Saçak başına geçeliň mihmanlar. Ene biz döwlet kurduk. Inni gatnaşyklar ýygjamlaşar, mehremleşer diýen umydym bar. Tekeler, ýomutlar, göýekleňler hem çarwadyrlar. Çarwa halkym erkinligi gowy. Şoň üçin men sizi awşkara çykan meýdanyna kabul etdim. Ne bolsa ýaşylar men size iň esasy pikirimi äşär etjek bolýar. Bizim gaýra tarapymyzda tekeler bilen ýomutlar dursalar, gülmatarymyzda da göýekleňler bilen atabaýlar otursa, onda biz ýurt hakda hawatyr etmesem bolýar. Men sizin gopaly mert halkyňyz agyr söwüşlerde öň kän gerek görendir. Eger siz arka tarapyny gorasaňyz, men ileri güney tarapyny gorarym. Tanrı şahiatdır. Men özümni size dost doğruluğumu aytmak üçün çağırdım. Men sizin aydımlarınızdan, şahirlarınızdan oğu görýän. Bugün ine Magtumul şahirin hatirasyna bizim şahirlerimiz diňe onun goşgularyny okarlar. Köňlüm ister gezsem dünýä älemi, ganatym ýok, uçabilmen neýleýin. Okar men görürmen sowly kelamy, manasyny
asa bilmen neyleyin. Biz hakkı için şiire yöneldik adamlar. Aho, Türkmen Hasan namart bolupdur. Cemaat ahunağan dinlerik. Adamlar, biz geňeşe diýerleri ak patay bereliň diýip şu ýere ýygnaşdyk. Birak da gara bilmän, bir supra üýşi bilmän, ryswamyz çykdy diýip magtymyny dogry aýtdy. Biziň ýyl bolup birigip döwlet gurmaly wagtymyz gelip ýetdi. Bu sözlüň manysyny siziň her biriňiziň düşünmegiňiz isleýär. Hak iş üçin asudalyk isläp ýakşy net bilen ýola gidiýärleri Taňryň özi gollar. Döwlet tapyna gonagy. Aho adamlar, tohmoklary yer, mal gara yakara suw almady. Birek birege kulak koyup himayet bermel döwrü geldi. Her kimin özüne müsürdür cayi, yadından çıkarma bayramı toyu. Zantarlığın bolmaz hiç deni tayi, akşam yatıp ertir şükrün kıl yaşı. Yol üstüne ölsem yola atsalar, razı men üstümden basıp ötseler, magtymony diýip adım tutsalar, gören göz zor tatar, eşten kulağa. Şahir, Abdallaň şatyny nenen gördüň? Ýöne Hudaýlyň aýt. Ýüpüniň üstünde odun goýurlyk barmy kan? Ahmet Şah halkyna daýanyp ýurduny döwlet kurap, gaty döwlet diýşedipdir. İnşallah olanky uğruna bolar. Sen maňa şunu aýt. Biz bilen ähil bolarka. Ya bir zada inkisiň barmy, ha? Sen maňa gönüňden geldi aýt. Ho, inkidim ma. Düşünýäňizmi? O bide ýüdenini bir gedegem türkmenler diýmedi. Söýün hallar diýdi, eten hallar diýdi. A diýende näme? Senem ähli zat seljerip durmalymy? Seljermän näme? Bir de etem şoň üçin şu ýerde dämi? Men ýyl günümiň türkmeniň ognuň şok, tiri taýpalar bolup bir-birine gatylman, garylman ýaşamagyna garşy. Bütöw ýeňilmez güç, diňe bir döwlet bolup, agdy bir ýaşaňdy bolýandyr. Onu siz ýa-ni gözüňiz bilen görensiňiz. Biz sana düşündük. Diýmek bize Abdallaň şaty alşa gerekde. Aho, belki oň özü biziň şamyz boljakdyr. Sen sory. Dogrudanam. Garlyhan gidelim. Magtym ulyňky düşünükli. Hey. Ceyhun bilen Bahar Hadar arasy. Çöl üstünden öser yeli türkmenim. Gülgün çösi, qara gözüm qarasy, qara dağdan iner. Sili türkmenim. Köngül huwalanır ata çıkanna. Dağlar lağla döner. Qıya bakanna. Bal getirir, joşup derya akanna. Bent tutturmaz, gelse sili türkmenim. Tiriler qardaştır, urug yarıdır. Akballar ters gelmez, hakan nurdur. Mertler ata çıksa, söwüş sardır. Yol üstüne yürüyür, yolu türkmenim. Serhoş bolup çıkar, jiger dağlanmaz. Daşları sıyınırır, yolu bağlanmaz.
gözüm gaýra düşmez, Atam sağa manyga. köňül eglenmez. Magtymly sözler, tili türkmenim. Hywa. Şiirgady medresesi. Doğru aýdýan Maktum uly. Ýönün hasen lütfini türküýçe dördüňläp gör. Meni şeýle hala salan, bu köňüllür bu köňül. Horhem ırswa hala salan, bu köňüllür bu köňül. Okday kamatymyzny kara gaşlary üçin pazygaly hala salan, bu köňüllür bu köňül. Nenen gördüň Maktum uly? Hoca Ahmet Yasawy. Sen näme bolýar? Men ýetgim gözleýän. Bahaweddin Nakşibend öz şähertlerine Maktum uly. ine Maktum uly. bir rowaýat aýdyp berýär. Sen maňa ýetki bolýan edinmi? O bilerli üçdan balyk bar. Balyklaryň birinji bekir, ikinji ortada, üçüncüsi bolsun. Kim akly? Birinji balyk dar bir Hoca Ahmet Hidretleri. bar togzanyny kenara çykyp emini içine ýygnap ölen bolýar. Atam köňül şamçyragy sözdürdiydi. Men köňüllüň uçunyň ýitenini bilýän. Ol usullar taryhyň gatlaryna gömülüp ýatyr. Biz onu nerden gözlemeli? Yol kötülür Maktum uly. Sabah turup watan sen çağlar men. Güneşli serçemen diýip ağlar men. Hoca Ahmet Hidretleri. Bir de bir şamçırağı gerek. Yol görkezýär şamçyrak. Köňüller galkynrýan. Gözleri nurlanrýan şamçyrak. 63'e yetti yaşım, kalım kapıl. 7 yaşta artlan babam iyilap tapdı. Her tır vurup perdevirle böküp yaptı. Bir hamdallah gördüm deydi, iyiydim öptü. Ol sebepten 63'te girdim yerine. Ey dostlar, pek ısık olga allım. Bu dünyanı düşman tutup gördüm mene. Yakam tutup Hazretine sığınıp geldim. Aşk bağıda mansur sıfat bollum mene. Pirim, bu halk halaýygy ne etmeli? Bu çaýkanyp duran dünýäň gelejegi ýok mu? Inni biziň kişdimiz ummany sen gidivermelimi pirim? Yaradana yutut. Haka yalvar. Koyu sana fakir fukaraların, yalnızıp yanılanların, ecide ganimlerin gözlen kalbine ağrılasıp, on şifasını tapıp, peklep, temizlep, Allah'ın yaradan dünyasına göz yetirir yali, sana yol salgı versin. Maktum uly. Maktum uly.
Ya molly? Dinle meni. O yerde bir yelirgen adam Ahmet Şah Durran'ın yanına giden Türkmenliğin üstüne talansılan dökül şakta bir zatlara gurrun verenmiş. Gideli. O şu yerde, daşta da. Men onu şu gün köylü karavatçılığın yanına gördüm. Şu yerde. Yerde adam var annem ben oğlum. Hani görelim. Yerde kim var? Yine. İzzettiğinin diyene şu olmalı. Sen Mustafa mı? Yok lan saklan gidin. Hemen gidin. Gidin Türkmen atlılarını gördün mü? Koşur. Dur lan gidin. Hadi verme. Dur ya. Türkmen atlılarını gördün mü? Dur. Nira var ya. Dur. Yok oğlum gidin. Koşur. Hemen gelin. Vay beni öldür ya la. Bilem yok. Hiç bilem yok. Anı gir içeri. Onu bir koy vermeyen de. Yine şu tamamen diyelim. Hani? Sen Türkmen atlılarını gördün mü? Hiç de göremem. Sen şunu ait be de. Nerede gördün? Urlu. Göremem. Yerliğe falan olma. Ait diyen ben sana. Lan dur, kısa verme. Sen Türkmen atlılarını gördün mü? Sen bana neyme diyecek bu lan? Hiç de göremem. Neyme? Şimdi gel bir değerlen, oğlunun akbalini çek kolya. Olur ayette yok. Yine bir soğuk düşünmeli. Vakmaktım oğlu. Derdin ozgap seni kutsava atıranmada bir katı inanıyor. Şu bizim kovuzun etcek oluşumuz da. Yönü maktum ulu. Anıqını etmeyen belli bir neticeye gelmegen kıyın. Biz sana düşünüyoruz. Görmedim. Umut bizi yaşatıyamaktım oğlu. Bir de oğullar gördüler. Bu hasrat yeketenki değil. Derdin ağırdığına düşünüyoruz maktum ulu. Yaro, näme boldy? Şunun duyanana yarana. Ya, böwrüňe dat getirme. Ýör gidelim. Yigitler, dyn zalym. Yetip bolsa daňyny ýol ötşer. Sowdurhan, görejim, köňül diýlegim. Sen wefat bolup sen, zaharlar içinde. Göýeklüňde pelwanym, iyile geregim, halky goýup gitdim. Narlar içinde. Ey azarsız ölün köňlüm, sen merhaby. Gaflatdan uyansoň, bideň söňlüň söhbetdeş kılsak. Maltım uli. Ular meni dardan aksak bolýarlar. Men bolsa hakym dergähine oňa siňmäge barýar.
ho halayık eşitleştirdiğinlerle ho Hüseyin ibn Mansur al-Hallaç öz şagirdleri bilen eden günahlar üçün bilelikle cezalandırılacaktırlar ho Hey dünya. Mansur Hallacı ne ettin? Tanrıyım. O senin uğrunda hu hak dip dem Allah'ı. Hak menem, hak men nedir, hak söylerim, enel hak. Belki de sen hikmetliğinde mun cevabı vardır. Uğrumu yitirdim ben. Tanrıyım. Nerede sen? Näme sen? Maňa ýol salgyber. Peltesiz ýanýan sıraga döndüm men. Mahtumuli. Gan yerine gan ip şun canını cehennemi bereýdim näle bar? Goý berim. Goý gitsin. Men däl. O däl. Prağı yüz tutar Türkmen iline. Düşman kolurmasın Gadyl gülüne. Dostlar bizem ahiretin siline gark etmeyen rakip. Sapılsın enni. Mahtumuli, Necmeddin Qura, Al-Utul al-Aşara, Risala at-Turk, Bahaweddin Naqşbendi, Hoca Ahmet Yatawi, Mahmud Pelvan bolsa, 70 yillap gijewnit pikir eden pelvan erdir. Hawa, Mahmud Pelvan. Oň ne ajaýyp goşgulary bar. Köne geymin hiç özüne dälaýyp, şumluk giyin tenne bolsa şolaýyp. Akıllı nadanyň ýerine düşmez. Bahyl üçin derim, bagady gaçmaz. Aferin, aferin. Mahtumuli. İzzettin ýaly. Nur kädim. Men häzir. İzzettin, näme boldy? Men sizden hoşlaşmağa geldim. İzzettin, näme boldy? Obamız talapdırlar. Adamdan baryny ýetirip alyp gitipdirler. Kim talapdyr? İzzettin dur. Olar nire alyp gidipdirler. İzzettin. Men onuň gözlegine çykmaly. Sen olar nereden gözlejek? Aklyň aýlan. Gahar gadap bilen bitirjek işiň bolmaz. Adalatsız dünýä. Han biraz köşeş. Sen meni köşeşdirme. Wah. Elime gyljanmany ipdim. Bary gutardy. Mahtumuli. Bary gutardy. Han dur. Dur, kimden aralyjak bolýan? Birden bir bigünäň üstünde martaň näme? Talaňçylykly uruşlar netije bermez. Aklyň aýlan. Gahar bilen bitiren işiň bolmaz. Onno. Men başgalam kime yamanlyk etdi? Olaryň biýünädiler ahyry. İzzettin, gahar edip şeytany ödüň oýnatma. Sen näil ardy edeniň men ýadymda. Näminni şey edip, bar edeniň puja çykarjak bolýanmy? Hawa arzu edýädik. Arzu edýädik. Ýöne men size başta duşamda ayrılışar deyip pikir edemokdum. Ýöne başgaça boldy. Ne deýin? Yok. Durmuş dowam edýär. Biz ejidlige ýol bermelerler. Men sen ters ýola gitmeňe garşy.
Aklyň aýlan İzzetdin. Bar gutordy Magtumuly. Bar gutordy. Sen ýalňyşýan İzzetdin. Men bagşly dost. Bar gutordy. Gutordy. İzzetdin dur. Dur gitme İzzetdin. Sen onu saklaya bilmersin Maktumuli. Gören okmy. Gahar gadap on gözlerini kapıpdyr ahiri. Dogry aýdýaň. Gahar on gözlerini kapıpdyr. Maktumuli. Eşitýärmi? Nemeni? Eşitýärmi nur kädim? Nemeni eşitmeli Maktumuli? Diňne nur kädim. O şu tarapdan elýär. Nur kädim. O şu olayda olmaly. Handur. Sen gowsy. Şu tarafa git. Bärlerini ödüm sereder. Bolýa. Kim bu yerde aydım aytdy? Kim var? Sen kim? Ey Hudaý. Magtumuly. Kudu bagşy. Bu sen mi? Magtumuly. Didem bu men. Sen nirede? Ey Hudaý. Gözlerim galaypsyň. Ey Magtumuly. Sen gözüm kulağın gurgun edýär. Akılım gitti akılım. Göräsem tanaman durna men. Käte nirdedim, kimdigime bunu diýär. Ozal sesten tanaýadym. Indi köne seslerimi unutup durun. Zalimler gözüm bilen bile huşuma alypdyrlar. Men kim ýagşyla. Halkyň günü kıyın. Türkmenini jeýlan mär kalbyny ýitirip ýürekdi ýaşýar. Eden dalmar nezi var. Girdaba dolanır men. Nähili oğlanlar yitirdik. Olaryň ählisi. Şurdaýda. Oglanlar. Siz mamla. Men gahar edipdirin. Näme dursun? Gel kömek et. Gümüllü deryalar, yıkıllı dağlar, yetimler göz yaşın dökü başladı. Orromsudan bolan haram horvegler, yurdu bir yanından yıkı başladı. Akıl bolan gamda yüreğin sızıp, derdinin dermanını soruglak gezip, zamananın pisat bolunun sızıp, pandan baqiya göçe başladı. Magtumuly Aydar barha yol tany. 5 gün sinemaga iýerdi seni. Senden burun ötün canallar hani her kim nowatyny öte başladı. Toba. Bu ne alamet?
Kuyuda su yoktur. Su çıkmaz. Su çıkar. Hümmül felaket. Bir yerde yerin yüzüne gül olup çıkmak, kökülmek juda kıyın. Yok şu yerden. Ey felaket. Ha. Näme? Su çıkan ok ne? Henida çıkan ok. Sen qadı ver. Qadı ver. Hükman çıkar. Men gadyan ýöne çıkan ok. Sen kemir sol yaratılan nersin? Allah Taala yerin aslında su yaradan bolsa. Üstüne çıkarmanın terini tapar. Su çıkar. Çıkacağına şek yoktur. Asman dinmez. Yönü yerin aslı kuskuğurdur. Hümmül felaket. Su çıkar. Bize su gerek. Sen qadı ver. Qadı ver. Hükman çıkar. Men gadyan suň çykjagyna da ynanma. Hani yoşani? Dinle. Su geldi. Ha? Men oyun bağırladım. Hiç su yok. Su yok. Aytdım ha. Su geldi. Sen su taptın Maktum oli. Begeni ver. Begen. İsteyen mi? Seni atan çağırıyor. Inni sen doğunluğun öllep adara kalma oğlum. Özüňi tap. Dur! Gelme. Gelme oğlum. Gelme. Maltım oli? Näme beýle aladaly görnýär? Eýgilik mi? Men sana ne dua etsem kam. Düýüşime atam girip biýmeda edýär. Ol oglalaryny ala dedýär. Olonmasa ýütleri aňyry. Allah sana rahmet etsin Maktum oli. Men hudubag sinap owa giderin. Ýagşy niýetde bolaly. Maktum oli, nesip bolsa ýygyň bilen menem ýola düşer. Saglyklda görüşeliň. Ýör men seni ugrudyn. Adamlar ayağlanıştı. Gidiversek bolmaz mı Maktum olsa? Bira tagapile däheliň ýaşullar. Mert bol oğlum. Mert bol. Maktum olsan, gidiversek bolmazmy? Altmış väste. Nowruz güni, loýyly. Turdu azal. Ýolun tutsa atamyň. Bu dünýäniň işi beýlemiş beli. Ömürniň tanapyn kesti atamyň. Diýirdi, dünýä durmaz, ömrü baky ýok. Günnüz roza
Giýje bolsa uky ýok. Münkür bilmez. Muhlislaryň şeki ýok. Peýgamber destidir. Desti atamyň. Görmesem söylemen, oy bilen çenden. Maksadyna yeter, yıkılan çyndan. Ýarsy melekden, ýarsy jyndan. Müjewirsiz bolmaz, üstü atamyň. Älim içre adam galmaz, at geder. Bu sorulardan jahan halky ýat geder. Jay cennet içre gökde şat geder. Yerde hoş wagt yatar. Post atam. Adamlar. Ana inni Dowlet Mehmet Ahun aldıranmada bir yıl boldy. Allah rahmet etsin. Dowlet Mehmet azady bütün ömrüni Türkmeniň agdy birligini, asuwdulugyny arzu eden adamdy. Indi bolsa men size şunu aýdaýyn. Haçanda Dowlet Mehmet molla hassa bolup ýatyrka oňa ýaşly. Öz derdiň dermany bilen bolsaň aýdaý. Bize talif alaş tapamdok diýenmizde onu Dowlet Mehmet molla. Men derdimiň maşy siziň Türkmeniň agdalalygy. Oň dermany siziň özüňizde diýdi. Dowlet Mehmet mollaň arzu wesiýeti hemmeleri düşünükdirler. Bu yerde düşünüp düşünmedi ýaly näme bar? Köre hata gördük dur ahiryn. Haçana çelli şeýdip agdalylykda ýaşamaly. Heymin soň gelmezmi? Nesrini? Ömür boy öz kölügämizden gorkup ýaşaýas. Utanç dämidir o adamlar. Gürleň-de. Nämedim ýaňyl? Näme diýip durdyň o baýl Serdar? Gahar adamyň ýerdäbi? Yer bolýa, besirni. Bira tagap edin. Bililki Dowlet Mehmet mollaň ogly Mahmulyň pikirini bilesimiz gelýär. Aýdy ber Mahmuly. Biz sen diňleýär. Halk sen sözüňe garaşýa, Mahtumuli. Aýt Mahtumuli, biz sen diňleýär. Aýtsam adamlar bugün Türkmeniň ähli taýpasyndan gelen adamlar bar. Asla şuňa çelli ençeme ýyllar bäri bir-birleri bilen bir ýoldan ýöremeýärlerim. Bir-birine ganym sen nedir diýip ýörellerim, dogun ýany bolup otyrlar. Çar bolurum. Dağlarım, hadarlarım, hol tümden aňarda gumda ýaşaýarlarymma. Men öz ýanyndan atamyň hormaty juda belendeken idim. Soňam Perwerdigar bize agdy birlik ber diýip dileg etdim. Soň ýene diýdim. Biz sen diňleýäs oglum. Tolgunmada gürläber. Adamlar, bu sözleri diňe men atam Dowlet Mehmet mollaň däl. Bizden ýaşap ötün şop ederlemizin sargydy, isleg arzuwy diýip düşünüň. Olar bir-biriňizi çapyp bermegiň ärlikden dälligini, belki de körlükdendigini aýdypdyrlar. Seredin dağları. Dağlardan gaýdýan ýodalaryň ýoly birigýändirler. Bu Allahyň iradasy. Ýar geldi. Inni hemmemiz birigip ekine käýsek näýli bolar adamlar? Dogry aýdýan Mahmuly. Ekine keli. Oy ırsımızın gölbaşı olsun. Şey dediň adamlar ekşe Sen halk sen golla. Güvenim. O pikir. He. Mahmuly. Ýaşyny ekine başlaýarsak näýli bolar? Irskymyzyň göz başı bol. Bozgunlar geldi. Bozgunlar geldi.
Oba bozkunlar geldi. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Sağaman geldiniz mi? Sağaman otuyorsun olmayı. Kimin zulmü bilen bu güllere düşüp diyorsunuz? Sizin ödünüz nereden? Vay. Men sana ne edip aytsam kam? Men sağa kam. Sörlü vakidelen. Yağıt yurtlarda. Vatanı zar varlık neyim? Biz ahlalara zar varlık. Neden netivemni çekip imzaya geldik. Aslında devlet Mehmet Ağun sonra olarak geldik. O venne de yurdun təzeleyin ekin. İmanlı olsun menne. Men Döwlet Mehmet'in oğlu, Magtym oğlu. Size şojak doğrunu tapılar. Magtym ol Şahir. Vahey. Men sen barda köpeştipdim. Daş yurtlarda da koşulunu dinleptim. Sen bilen yamaçtan görüşmedek bolmadı Magtym oljan. Bir hosar çıktım. Tanrı arkasın. Yerleşirin. Qarlı. Adamlar. Adamlar yerleşmeye köpü. Beni daha geçiverin. Geliverin yaşlılar. Adamlar yerleşiverin. Yerleşiverin diye. Geçiverin. Vah, gorluk buğdayım. Nice yelin ardıvı. Yine sana da yer tapıllı. Hani maysalarsın, ondan sümmüllersin. Yaşlı. Birden duşupmuduk. Sizden men görüp müdünüz? Yok. İkimizden görüşmeyin. Şeyle var ol. Hey, maysalan ülpülleşer, sümbüllen ışıllaşar, maysalandan mal oyar, sümbüllenden iyi oyar. Ene, hey yurdum ey! Hana adamlar, görün makali, bizim elimizde el Bağvaday Han'ın eli. Ha bismillah, yürün adamlar. Men halkımın aslının kadimiliğine, ruhunun bütövlüğüne, asudalık haktaki arzuğunun müdümülüğüne buysanyan. Asudalık, ağdıriyirlik, erkillik haktaki arzulu halkım bir karar devletli olur. Bir karar devletli halkın bir gerçek oğlu size bahtiyarlık getirir. Magtym Pıragyny arzulan bir karar Türkmen döwleti öz häzirki bagtýarlyk döwrüne ösüşlerin ak ýolundan bedu wadalan hem anlamly öňe barýar. Atawawalanmaly eren bay tarihi mirasyny hem dana sözlerini aýdyp geçip durlar. Ýagny o söz ol akylyň şaýadydyr diýär. Şoň üçin hak diýilmiş Badır onun sayesi, sırpınşar çölünü mirim ayeti, renk bulaşır, yaşıl yaylası, garp olmuş reyhanı, şölü Türkmenin, köngüller, yürekler, bir olup başlar, tarsa yığın erer, topraklar daşlar, bir sıfırda tayyar kılın taşlar, götürürler, oluk bağlı, Türkmenin